İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana tapşırdım senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana tapşırdım. Salam, mehriban ildeşler. Men sizin bilen duşuşuma ören şat. Men her sapar şu gepleşigimiz bilen, siz bilen duşuşuma garaşyan. Yadınızda bolsa biz geçen gepleşigimizde parahatlığı dörüdiyarlar vardı. Gurrun ettik şeylerin parahatlık hoşga bari. Men geçen gepleşigimizde öğrenen atlarımız sizin durmuşunuzda praktik etaydan size kömek edendir deyip umid etdiyan. Biz bir neçe ayetleri bile seyredip geçtik. Şuun meni yine de gepleşigimi şu temada devam etmekçi. Men sizin bilen başka da bir neçe täze ayetleri seyredip geçmekçi. Yadınızda bolsa biz geçen gepleşigimizin ahirine 2. Korintoslar kitabının 3. babının 1. ayet 11. ayetini okap geçipdik. Şu yerde Pavlus bizi bir pikirde bolup parahat yaşamağa çağırýardy. Gelin häzir şonu yine de bir gezek okap geçelim. Şullukda ey dogolar, şatlanın, doğru yolu düşmeyi niyet edinin, aydallarıma kulak asın, bir pikirde olun, parahat yaşaň. Şonda süýgü we parahatlyk Hudaý sizin hemraňyz bolar diýdi. Haçan biz birek süýüp, birek bilen parahatlykly gatnaşykda yaşamyzda, şonda Hudaý bize kömek etdiýär. Hudaý bizim hemramyz bolýanlygyny Paulus bize şu ýerde görkezdiýär. Gaty wajyp tatlar aýdyp otyr. Dogry ýola düşmegi niýet edinip, hemmäňiz bir pikirde bolup hemişe parahatlykda ýaşaň diýär. Sebäbi bu bizim töwrümizdekileri, bizim İsa Mesih'däki täze durmuşymyz barada şaýatlyk etdiýär. Hem şonu biz Hudaýyň häsiýetine göre ýaşap beýleklere İsa Mesih'in kimligi barada şaýatlyk etdiýär. Şoň üçin Pavlus şu zatlaryň wajypdygyny bize öz mukaddesiniň şu ýerde aýdylan mukaddesiniň üstü bilen görkezdiýär. Yine de Matta kitabının 5. babının 23. 24. ayetlerine bize İsa Mesih nähil datlary öwretýär şu ýerde. Eger diýe siz kalbyňyzda birine garşy öýkü kine bolsa diýe, onda siz tiz yaraşyk gözlemeli diýär şol. Öz doganuňyz bilen beýleki İsa Mesih'e iman etýän bilen yaraşyk gözlemeli. Ene misal üçin siz bazar güni siz ýygnaşyga gitýäňiz. Ene şu ýerde birdenki Hudaý sizin kalbyňyza salýar. Sizin kalb bir size garşy güne etdi, sizin kalbyňyzda entegem öýkü kine bar. Ene şu diýe şony şol ayal bolsun, erkek bolsun, şoň bilen yaraşyk gözlemeklik bazar güni şol ýygnaşyga gitmekden hem wajyp diýär. Şonu ýatlatýar bide. Gelin häzir okap geçelim. Şonuň üçin gurbanlyk sypatyna sadaka bermäge barýarkaň, doganyňyň senden öýkü kinesiniň bardygy ýadyna düşdi. Sadakalaryny sypanyň öňüne goýdy. Gidip öňürti doganyň bilen yaraş. Soňra gelip sadakany hödüretdi. Ene Hudaý bize şu yaraşygyň birek bilen parahatlykda ýaşamagyň nähili wajypdygyny görkezdiýär. Nähili wajypdygyny görkezip otyr. Kalbyňyzda birine garşy öýkü kine, gabanjaňlyk, nähili şeýle Hudaýyň häsiýetine gabat gelmeýän zatlar bolsa, biz şonu eýem şol kime garşy bizim kalbymyzda öýkü kine bolsa, şonu tapyp şol adam ýa-da aýal bilen yaraşyk gözlemeli. Şonu İsa Mesih bize ýatlatýar. Yine de diýär, biri size garşy günah eden bolsa, oňa aýbyny oňa aýt diýär. Açaçan şol adam bilen gurrun etmeli. Hemem yaraşyk gözläňdiýär. Ene bu barada Matta kitabynyň 18. babynyň 15. aýatyna da görýär. Eger doganyň günäsi barda iki çak gurlaşyp aýbyny oňa aýt.
Senin sözüňe kulak atsa, bu dogonuňy gadandygyňdyr diýär. Näme üçin İsa Mesih bize şu zatlar aýdyp otyr? Birek bilen parahatlykda ýaşamak üçin, birek bilen saadlaşyk gatnaşykda bolmak üçin şonu aýdyp otyr. Eger biziň kalmada birine garşy öýkü kine bolsa, elbetde kalmada parahatlyk ýok, rahatlyk ýok. Hem birek bilen gatnaşykda parahatlyk, rahatlyk bolmaýar. Şoň üçin İsa Mesih biziň ýüregimizi goramak üçin bize şu duýduruşlary berip otyr. Biziň kalmada diňe Hudaýa ýer bolup, kalmada diňe parahatlyga, rahatlyga ýer bolmak üçin şu duýduruşlary bize berip otyr. İki çak guruluş. Aýbyny aýt oňa diýe. Näme saňa garşy günäden bolsa, şol dogonuň bilen duşuş diýe. Oň bilen ýüz guruluş. Ol sen sözüňe kulak atsa näme diýe? Onda sen dogonuňy gadandygyň bolýar diýe bu. Soň ýene de 16-njy aýatda Matta 18-16-da şeýle diýe. Emma kulak asmasa, bir ýa iki adamy ýanyňa alyp bar. Aýdylan her bir söz iki ýa-da üç şaýadyň guwasy bilen tasdiklansyn diýe. Eger şu dogonumuz biz ona aýbyny aýdanmyzda ol bizi diňlemese, onda biz beýleki imanlardan kömek soramaly. Şoň üçin bärde şonu aýdyp otyr. Bir ýa-da iki adamy ýanyňa alyp bar diýe. İki ýa-da üç adamyň guwasy bilen tasdiklansyn diýe. Şol gurrun näme problema bolsa. Soň 17-nji aýatda näme diýe? Matta 18-17. Olary da kulak asmak islemese, ona ýygnaga aýt. Oňa da kulak asmak islemese, goý, ol seniň üçin bir butparaz ýa-da salgyçy ýaly bolsun diýip otyr. Eger ilki bilen özüň gürleşmek isleýän, sen diňlemese, soň bir adam alyp barýan, soň onu da diňlemese, olaram diňlemese, onda soň tutuş ýygnaga aýdyň diýe. Soň tutuş ýygnagdaky onu diňlemese, onu edil Hudaýa iman etmeýän ýaly hasap et diýe. Ine biz islennik mümkinçilikden peýdalanyp şol birek bilen gatnaşygy dikeltmek isleýär. Şol parahatçylykly, saadaşykly gatnaşygy dikeltmek isleýär. Täze şeýle gatnaşyk Hudaýa hormat getirýär. Gawanjyňlyk ýa-da kalmada ýigrenç saklamaklyk bu Hudaýa şöhret getirmeýär. Şoň üçin İsa Mesih biziň kalmady, ýüregimizi goramak üçin yaraşyk ýyzarlaň, parahatlykda ýaşaň diýip otyr. Yaraşyk gözle diýe, parahatlykda. Aýöne diňlemeseler, bärde aýdylşy ýaly, diňlemeseler, ondan soň olary Hudaýa iman etmeýärler hökmünden hasap etdiýäňiz. Talgyçy ýa-da butparaz hökmünden hasap şeýle olary seretmeli diýersiz. Ýene de 1-nji Petrus kitabynyň 1-nji babynyň 22-nji 23-nji aýatlaryna biz näme öwrenýäs parahatçylyky ýaşaýyş barada. Şu ýerde Petrus bize parahatlygy gorap, birek bilen saadaşykly gatnaşykda bolmaklygy öwretýär. Hem birek ýürekden töýüp ýaşamagy bizi uruklandyrýar. Şeýle hem Petrus bize günänem geçiriň diýip otyr. Täze İsa Mesih günnelik durmuşda biziň etdiýän günälerimizi geçirip otyr. Şoň üçin biz birege bolan gatnaşykda günäni geçirmeli. Gelin häzir şol Petrus şu ýerdäki 22-nji 23-nji aýatlara seredip geçelim. Indi biz siz hakykata kulak asmak bilen özüňizi päklediňiz. Çünki çyn dogolluk söýgüsine eýe bolduňyz. Şonuň üçin bir-biriňizi çyn ýürekden söýüň. Siz wagtlaýyn tohumdan däldi, eýsem ebedi tohumdan. Ýagny Hudaýyň diri hem baqy, galyan sözü arkaly täzeden doguldunuz diýe. Gudatlary Pavlus başlan Petrus bize ýatladyýar. Ene biz şol Pavlus bize nähili parahatlikda ýaşamak çagyrýar. Şu aýatlara seredip geçdik. Ende biz Petrus näme diýär şu parahatlykly, taýdaşykly ýaşaýyş barada. Şoňa da seredip otyr şu. Siz diýe hakykata kulak asmak bilen özüňizi päklediňiz diýe. Haçan da biz Hudaýyň mukaddes sözüne aýdylýan ýa-da berilýän tawşyryklary ýerine ýetirip ýaşamyzda biz özümizi päkleýär, kalmyz päklenýär. Hudaýyň ruhy biziň kalmyz päkleýär. Täze biz Hudaýyň beren tawşyryklaryny ýerine ýetirip Hudaýa tabirlikde ýaşaýar. Ene şonu Hudaýyň mukaddes ruhyny üstü bilen biziň kalmyz päklenýär.
Yine de diye çın doğruluk söýgüsine eýe bolduňuz diye. Birek bilen gatnaşygymyzda bizeýem beýleki imanlar bilen gatnaşygymyzda çyn doğruluk söýgüsine biz eýe bolupdyr. Şonu görýär berdi. Şonuň üçin diye Petrus näme diye gatty bir wajyp zady bize ýatlat diye. Şonuň üçin bir-biriňizi çyn ýürekden söýün diye. Çyn ýürekden söýün bir-biriňizi. Pak söýgü bolsun diye. Siz wagtlaýyn tohumdan däl de eýsem ebedi tohumdan diye. Ýagny Hudaýyň diri hem baqy galyan sözü arkaly täzeden doğuldyňyz diye. Hudaýyň sözü arkaly biz täzeden doğulan, ruhy taýdan biz täzeden doğulan. Ebedilik diri hem ebedi galyan söz diye. Şonu Petrus bize ýatlat diye. Ýene de ol 4-nji bab 8-nji aýatda da şunu ýatlat diye bize. Odaly bilen bir-biriňizi jandan söýün. Sebäbi söýgü köp günälaryň üstüne örtýändir diye. Bir-biriňizi jan tenden söýün diye. Pak ýürekden söýün. Çyn ýürekden söýün. Näme üçin? Sebäbi söýgü köp günälaryň üstüne örtýär. Köp günälaryň üstüne örtýär söýgü. Siz şu an birek bilen birege bolan gatnaşyňyzda nähili? Birege bolan söýgü barmy? Çyn ýürekden söýgü. Sebäbi biz haçan birek şeýle söýüp ýaşasak, onda söýgü köp günälaryň üstüne örtýän ekeni. Biz olaryň näme günä edipdir? Şu günäsini ýerlap günä tapjak bolmaýasa, eýsem söýgü üstü bilen olaryň günälaryň üstüne örtýär. İsa Mesih bize şonu etdi, günlük durmuşymyzda. Men günlük durmuşymda pikirimne, käwat hereketimne günä etýän. Ýöne Hudaýyň mukaddes ruhy oň sözüni okap, ötünç sorap, mukaddes ruh hem Hudaýyň mukaddes sözü men kalbymy pakleýär. Ýöne Hudaýyň söýgüsi men günä edemne de oň söýgüsi ütgemeýär. Sebäbi Hudaýyň söýgüsi şertli söýgü. Eýsem şoň şertli söýgüsi men köp günälarymyň üstüne örtýär. Edil şonuň ýaly biz hem öz söýgümiziň üstü bilen, beýleklere dogullarymyzda bolan söýgümiziň üstü bilen şolaryň köp günälarynyň üstü örtülýär. Biz şonu ýatlamaly, parahatlykda ýaşamaly. Petrus bizi ýene de 1-nji Petrus kitabynyň 3-nji babynyň 8-nji 11-nji aýatlaryna da nähili parahatlygy öňe sürmäge bize maslahat berýär. Şeýlelikde hemmäňiz pikirdeş, dertdeş bolup bir-biriňizi dogullyk söýgüsü bilen söýün. Rahim şepagatly we pesbäl bolun. Yamallyga yamallyk, söýgünç bilen gaýtargy bermän, tersine alkyş bilen jogap berin. Sebäbi siz şunuň ýaly ýaşamaga çagyrlansaňyz. Çünki döwran sürmegi isleýän bolsaň, ýagşy günleri görmekçi bolsaň, yamanlykdan sakla sen öz dilini we hileli gepden dodoklaryny. Yamanlykdan aýryl. Etsen ýagşylyk, parahatlyk agtar, ýygynyň galma diýe. Ene şonu görýär berdi. Nähili gowmatlagatlar berýär bize Petrus berdi. İsa daky täze durmuşda nähili ýaşamaly hemem parahatçylykly sadaşlyk gatnaşygy nähili öňe sürmeli. Şu barada bize gowy görkezme hem gowy matlagat berip otyr. Şonu görýär berdi. Ene hemmäňiz diýe pikirdeş, dertdeş bolup bir-biriňizi dogullyk söýgüsü bilen söýün diýe. Şu wagt siz öz ýygnaşyňyz barada pikir ediň. Hem öz birege bolan gatnaşyňyz barada pikir ediň. Siz şu wagt ýürekden hem hakykatdan biz pikirdeş, dertdeş hem birigimizi söýüp şeýle söýgüde ýaşaýas diýip aýdyp bilermisiňiz kalbyňyzda? Siziň araňyzda dertdeşlik barmy? Araňyzda dogullyk söýgüsi barmy? Şu barada men sizin soralar barada men sizi oýlanmaga çagyrýan. Sebäbi Petrus bizi pikirdeş, dertdeş bolup bir-birimizi dogullyk söýgüsi bilen söýüp ýaşamaga çagyrýan. Şeýle hem birege bolan gatnaşykda rahim şepagatly hem pesbäl bolmaga çagyrýar bizi. Rahim şepagatly we pesbäl bolun diýe. Ýene de 9-njy aýatda näme diýe? Yamanlyga yamanlyk, söýgünç bilen gaýtargy bermän, tersine alkyş bilen jogap berin. Sebäbi siz şunuň ýaly ýaşamaga çagyrlansaňyz diýe. Ene Hudaý bizi ilki çagyrany şol söýgüde ýaşamaga çagyran. Yamanlyga yamanlyk edip söýgünç bilen gaýtargy bermän diýe.
Eýsem alkyş bilen jogap ber, alkyş bilen jogap ber. Sebäbi siz şeýle ýaşamaga çagyrdyňyz Isa Mesih tarapyndan diýär. Şonu bir de Petrus ýatlat diýär. Yine de berde eger sen ýagşy günleri görmek isleseň näme et diýär 10-njy aýatda. Dilini ýamanlykdan sakla diýär. Dodoklaryny hileli gepden sakla. Yamanlyk etme diýär. Yamanlygy aýyr araňydan. Eýsem birek-birege ýagşylyk ediň diýär. Hem parahatlyk aktar diýär öz birek-birek bilen araňyda. Parahatlygyň izinden galma diýip Petrus bide şonu ýatlady otýar. Täbi şu ýaşaýşy Hudaý biz çagyrdy birek-birek bilen gatnaşykda. Hem şol Hudaýyň maşgalatyna, beýleki iman etýärler bilen şeýle parahatlykly, süýgüli gatnaşykda ýaşamaga biz çagyryldyk. Hudaýyň hem bize bolan gatnaşygy hem şeýle. Şertsiz söýgü hem hemişe merhamet. Islenik wagty bize gerek bolsa Hudaý şonu berip otýar. Hem biziň hem Hudaý bilen aramyzdaky gatnaşyk hem talaşykly parahatlykly gatnaşyk. Şonu biz ýatlap ýaşamaly. Hudaýyň beren azatlygyny biz birek-birege hyzmat etmek üçin ulanmaly. Hudaý bize kalmada öz mukaddes ruhunyň bilen azatlyk berýär. Ýöne şonu biz birek-birege hyzmat etmek üçin ulanmaly. Birek-birege çeýnemek üçin näde? Birek-birege hyzmat etmek üçin ulanmaly. Ene bu barada Galatiyalılar kitabynyň 5-nji babynyň 13-nji 15-nji aýatlaryna Pawlus bize şeýle maslahat berýär. Ey dogallarym, siz adat bolmaga çagyrlansaňyz. Ýöne bu adatlygy insan höwüslerini kanagatlandyrmak üçin ulanmaň. Gaýtam birek-birege süýgü bilen hyzmat ediň. Çünki tutuş mukaddes kanun yakynyny özüňi süýşiň ýaly süý diýen bir buyrukda jemlenendir. Äge boluň. Çünki siz bir-biriňizi çeýnemegi, ýutmagy besetmeseňiz, bir-biriňizi ýok edersiňiz diýär. Ene Pawlus şu hatda Galatiyalılara ýadan, ene şol wagtda olaň arasynda dawa jenjel bolup oturan bolmaly. Şoň üçin hem Pawlus olary birek-birege çeýnemäň, ýutmaň diýip otýar. Eger siz şeýletdeňiz onda birek-birege ýok edersiňiz, derwdagyna edersiňiz diýip otýar. Hem bu beýleki dünýädäkilere Isa Mesih barada näme şaýatlyk edip otýar? Näsazlyk gatnaşyk. Parahatlyk ýok. Ýöne şu zatlar Hudaýyň häsiýetine gabat gelmeýär. Hudaýyň häsiýeti näme? Söýgü diýdik, ol parahatlyk Hudaý. Ene bu barada İşaya peýgamber kitabynda da oňa näme? Parahatlyk şahzadasy diýilýär. Hudaýa, Isa Mesih'e. Ene Pawlus şoň üçin näme diýýär? Siz diýe adatlyga çagyryldyňyz diýär. Ey dogallarym diýär. Hudaý sizi adatlyga çagyrdy. Azat etdi. Günäň hökmünden hem beýleki bizi yesir etip saklayan zatlardan Hudaý öz mukaddes ruhunyň bize üstü bilen bizi azat etdi. Şoň üçin hem diýär. Şu azatlygy insan höwüslerini kanagatlandyrmak üçin ulanmaň diýär. İnsan höwüsleri näme? Gıybet etmek isleýär biz insan höwüsde şeýle dämi? Hem birek-birege bilen dawa jenjel etmek isleýär insan höwüsleriniň biri şol. Ýöne Pawlus diýär şol azatlygyňyz insan höwüslerini kanagatlandyrmak üçin ulanmaň. Eýsem birek-birege süýgü bilen hyzmat ediň diýär Pawlus. Siz birek-birege süýgü bilen hyzmat ediň diýär. Men sizi şeýletmäge çagyrýar. Dedi hem Edil Pawlus'un şu döwürde Galatiyalıları birek-birege süýüp süýgüsü bilen hyzmat etmäge çagyrýar. Men sizi hem öz ýygnaşyňyzda şeýletmäge çagyrýar. Hudaýyň size beren azatlygyny eýsem süýgü bilen birek-birege hyzmat etmek üçin ulanyň. Ene siz bilýäňiz Isa Mesih şol köne ähde berilen ähli kanunlary diňe bir buyrukda jemledi. Näme diýdi ol? 14-nji aýat berdi. Yakynyny özüňi süýşiň ýaly süý. Yakynyny diýmek bu islenik kişi. Beýleki Isa Mesih'e iman etýän doganyň şonu diýesen özüňi nähil süýýän? Oýlanyp gör, sen özüň süýýänmi? Özüň nähil süýýän bolsaň, beýlekini, yakynyny hem şeýle süý diýär. Pes süý diýenek edil özüň süýşiň ýaly süý diýär. Bu gaty güýçli çagyryş Isa Mesih'däkiler. Yine de 15-nji aýatda Pawlus diýär, äge boluň. Çünki siz bir-biriňizi çeýnemegi, ýutmagy besetmeseňiz, bir-biriňizi ýok edersiňiz diýip bize duýduruş berip otýar. Isa Mesih'däki
yığnaqdaqlara Pavlus şeýle duýduruş berip otyr. Teresap bolun diýe. Eýsem tüýgüde hem parahatlykda ýaşaň diýe. Tennäki köne işler besetmeklik bide berde matlagat berilýär. Biz şunu hem Galatiyalar kitabynyň 5-nji babyny görýär. Eger biz tennäki köne işleri besetmesek, onda biziň aramyzda parahatlykly, sadlaşykly gatnaşyk bolup bilmeýär. Pavlus şunu bilip bide köne tennäki günäli tennäki işleriňizi besedin diýär. Indi İsa Mesih'däki täze durmuşyňyza görä ýaşaň diýär. Şonda siziň araňyzda parahatlykly, sadlaşykly gatnaşyklar bolur diýär. Ne bu barada Galatiyalar kitabynyň 5-nji babynyň 19-njy 20-nji aýatlaryna şeýle diýär. İnsan höwüsleriniň netijesi bellidir. Olar zinahorlyk, haramlyk we azgyrlykdyr. Butparazlyk we doga jadygoýlukdyr. Ýigrenç, agdalylyk, görüplik, gahar, bäsdeşlik, jedel, bölünşük we bahyllyk, serhoşlyk, azgyrlyk meýlisleri we şoňa meňdeş zatlardyr. Men size öň duýdurşym ýaly ýene-de bir gezek duýdurýan. Kimde kim şular ýaly ýaşaýan bolsa, Hudaýyň şalygyny miras almaz diýär. Nähil zatlar agdalyp geçilýär berde. Eger siz öz durmuşyňyzy barlamak isleseňiz, onda şu ýerde Pavlusyň Galatiyalar kitabynyň 5-nji babynyň 19-njy 20-nji aýatlaryna görkezýän ten işleri bilen deňäp görüňsiz, kalbyňyzda şu zatlaryň biri barmy? Eger bar bolsa, onda biz köne tene görä ýaşap otyr. Köne, günäli, tennäki işler bolar. Zinahorlyk, haramlyk, azgyrlyk, şu zatlaryň hemmesi insan höwüsleriniň netijesi. Butparazlyk, doga jadygoýluk diýe ýigrenç, agdalylyk, görüplik. Hemem şol gahar, bäsdeşlik, jedel, bölünşük, bahyllyk, serhoşlyk ýaly zatlar hem başga da şeýle azgyrlyk meýlisleri berde, meýlisleri şolaryň hemmesi ene köne tendäki işler, günäli işler. Pavlus bide şolary besetmäge çagyrýar. Sebäbi şolary besetmesek, eger şu köne tendäki işleriň biri siziň araňyzda bolsa, onda sadlaşykly, parahatlyk gatnaşyk bolup bilmeýär. Şeýle hem biz şol parahatlygy döredýärler hökmünde görülmeýär beýlekler tarapyndan. Hudaý bide şeýletmäge çagyrdy. Beýleklere, töweremizdeklere parahatlygy görkezmäge çagyrdy. Eger biz öz biziň aramyzda sadlaşykly gatnaşyk bolmasa, biz nädip şaýatlyk etip bilýär, şeýle dämi? Şoň üçin menem tedi teresaplykda ýaşamaga çagyrýan. Edil Pavlusyň şu döwürdäki Galatiyalar ýygnanşygyna aýdyşýaly menem tedi muqaddas ruhyň meýwelerine görä ýaşamaga çagyrýan. Ene bu barada biz Galatiyalar kitabynyň 5-nji babynyň 22-nji 23-nji aýatlaryna görýär. Muqaddas ruhyň meýweleri bolsa şulardyr: söýgü, şatlyk, parahatlyk, sabrlyk, mähribanlyk, ýagşylyk, sadyklyk, yumşaklyk, özüňe erkedip bilmeklik. Şu ýerde agdalýan zatlaryň hemmesi muqaddas ruhyň meýwesi. Eger biz muqaddas ruhyň agdalan meýwelerine görä ýaşasak, şonda biziň aramyzda parahatlykly, sadlaşykly gatnaşyk bolýar, agdybirlik bolýar. Hem biziň töweregimizde, biziň durmuşymyzda seretýärler, İsa Mesihiň bizdäki durmuşyny görüp, olar hem İsa Mesihi öz kalbyna kabul etmek isleýärler. Pavlus şoň üçin bir de şu zatlary ýatlady otyr. Siz diýär şu öz kalbyňyzy barlak görüň diýär. Menem tede şeýle ýüzlenýän. Öz kalbyňyzy barlaň. Şu siziň kalbyňyzda muqaddas ruhyň meýweleri orun eýleýärmi ýa-da köne günäli teniň işleri orun eýleýärmi? Biz şol tennäki işleri seredip geçdik. Şu adyny muqaddas ruhyň meýwelerine seredip otyrdy. Näme? O söýgü, şatlyk, parahatlyk muqaddas ruhyň meýwesi. Sabrlylyk, mähribanlyk, ýagşylyk, sadyklyk, hem yumşaklyk, öz-özüňe erketip bilmeklik ýaly zatlar muqaddas ruhyň meýwesi. Eger şu ýerde agdalýan zatlar siziň durmuşyňyzda bolsa, onda siz Hudaýyň ýolundan ýörep otyrdyňyz. Onda siz birek bilen parahatlyk gatnaşykda ýaşap otyrdyňyz. Şeýle hem siziň Hudaý bilen araňyzdaky gatnaşygyňyz hem parahatlykly bolýar. Men size şonu ýatlatmak isleýän.
Yine de Matta kitabynyň 7-nji babynyň 10-njy aýatyna näme diýär? Şoňa häzir seredip geçelim bile. Şonuň üçin adamlaryň öýüňizde näme etmegini isleýän bolsaňyz, sizde olary şeýle edin. Sebäbi Musanyň kanuny bilen peýgamberleriň ýazgylarynda şunda jemlenýär. Ene şu yerden görüşmez ýaly İsa Mesih bizi birek bilen ýakyn gatnaşykda bolmaly. Ene siz öz durmuşyňyzda da oýlanyň. Başga biriniň size näme etmegini isleýäňiz? Erwet zatmy ýa-da gowy zat? Elbetde biz beýlekleriň bize gowluk etmegini isleýär. Beýlekleriň bize mähirlik görkezmegini isleýär, şeýle dämi? Onda bizim beýlekleri de mähirlik görkezmeli. Biz beýlekleriň özümizde näme etmegini isleýän bolsak, olary da şeýle etmeli. İsa Mesihiň özü bize şonu aýdyp otyr. Birek bolan gatnaşyňyzda gowluk etmek, mähribanlyk, şöyle zatlary birek görkezmäge İsa Mesihiň özü bizi çagyrýar Matta 7:12-de. Ýene de Süleýmanyň pägamlerine bize gaty gowmatlygatlar berilýär. 15-nji aýat, 15-nji bab, 18-nji aýat şeýle diýär. Sabırly bolun. Gaharjaň dawa turýandyr. Giň gowurly bolsa, jenjeli ýatyrýandyr diýär. Eger biziň kalmada gahar bolsa näme bolýan ekeni? Biz dawa turýar. Eger biz giň gowurly bolsak, onu bu jenjeli ýatyrýar diýär. Men sizi giň gowurly bolmaga çagyrýan. Hemem bärde Süleýmanyň pägamlerine aýdýaly sabırly bolun, sabırly bolun. Birek bolan gatnaşyňyzda. Ýene de Süleýmanyň pägamleriniň 20-nji babynyň 3-nji aýatyna şeýle diýär: Dawadan gaçmak adama awra getirýär. Akmak bar jedele taýar diýär. Akmaklara jedele taýar bolýan ekeni, dawadan gaçmak bize awra getirýär. Biziň her birimiz awra isleýär, şeýle dämi? Onu siz dawadan gaçyň. Ýene de Süleýmanyň pägamleriniň 26-njy babynyň 20-nji aýatyna şeýle diýär: Kömür köz üçin, odun ot üçin. Jenjelçi dawa tutuşdurmak üçin gerek diýär. Jenjelçi araňyzda jenjelçi bolsa ol hemişe dawa tutuşdurmak isläp otýar. Parahatlyk däl, dawa tutuşdurmak isläp otýar. Ýöne Pawlus bize gowmatlygat berýär Korintoslar 13:4-5-de. Söýgü sabırly, mähirli, söýgü bahyllyk etýän nädir, özüni beýeltýän nädir. Söýgü gopbamsyramaýar. Benim sizi mähirli, parahatlykly ýaşamaga çagyrýan. Gynantagan biziň şugunky gepleşigimiz tamamlanýar. Men sizi ýene de eniki gepleşigimize goşulmaga çagyrýan. Häzirlikçe hoş sag bolun. Senin adında günem yolumda bütün kalbimi sana tapşır.